devam etsek, ne şu 70. yıllarda Arsman Şifahanasında boldum ben. Yani sonra da ha İlaman Anlayf diyen bir bağışı bilen ben tanışık oldum. O da orada bir yeni Ulluhan Tanabam durumlak biz. Yani sonra şu tayda ay ikunun birine ne halk islev bilir ya dinleyesi geliyor. Ondan sonra aydıma ihtimal oldu da yanına da kızaksı gerek oldu. Yani benim ay bir gün saldım, iki gün saldım şeydi gide var arkadaşı verdik mum bilen. Ondan sol döwürde men soň aýdýan aýdymdan bir toporny gada kellemde alyp şonu ýadymda galdy şoň. Indi şo döwürde ýadymda galan aýdymlardan birini aýdym. Şo gelemen ýan aýdymy şo döwürem iň bir ýörgünli aýdymdy. Häzirki döwürem şoly gelemen diýip aýdylsa şo ilamananda ýada düşýär halkyň öňüne. Indi men ýadymy düşüne görä şol aýdymy aýdyp beräýin. Halipaň ýadygarlygyna. Bolar Halipaň. Ağlayırım yar deyip uyak ileri, anım için bu efsaneyi ağlayırım. Aman bağladı, nevel onun könlü rakip ağladı. Yar tökmenmeden ahir beni kovladı de, hoşuman döne döne gele ben. Senin deyip ayrılığın oduna pervan edip senin deyip ayrılığın oduna pervan edip yana yana gelemem. Hey